Hemen salam. Bugün abzorda Camry 2010 S klası. Bizim dilimizde aydağında öküz kelle. Öküz kellen S klası. Bu kuzufta 2006 yılın 2011 yılın ayağına çeni çıkanlar olanlar. 2011'in ayağına oja palta Camry çıkanlar. 2012'dik de palta Camry. Madama lüboy bir maşin tapağı yok. 2011'in ayağı olsa 2012'dik de ya 2010'un ayağı olsa 2011'dik gitkenler. Sonam bilmeyenler için yatladık geçeyin. Edil bu maşinimiz bizim S-Class'ın tapağıdı abışınıdan. Bumperlan gırasında şungal dapalniçinne geliyor. Paroklu şungal dapalniçince gelen oluyor. Saloncu ütken oluyor. Opşam şungal daşvid ütken. İçinden bir ütken zat yok. Son mınımız bizim restyling'tir. Buna başkaça 40. kuzum değil ya. Köpüsü 45 diye. 40-45 ne için diyen oluyorlar. 40 ayının abıçını 45 hem restyling edilen tipi. Ata 40. kuzov restyling diysem yanlış olmuyor. Ondan sonra arada bir dut Camry abzor edemde 30. kuzov diyen 30 yaşta. Yani 2000'den 2001'den çıkanlar var ha. Şolar tipi 30, 2005'ler, 2004'ler 30 yaşta diye tipi restyling edilenmiş. No berde bir hatta kuzov ütken okşon için men sanı üt göçekelle 40. kuzov restyling, 30. kuzov restyling diyecek. Sonra da yanlış bolyan derler. Onan bir komentariyada yazyanlar var. Şolar için yürütü düşünürdüm. Bundan başka da L komplektasyada da gelyenler, XL'de de gelyenler. XL has gımmadırak kolya sebebi onun için klimat kontrol, hemme zat da mebel zat oğudan orkelya koca salon. Bizim mınımız mata salon nedir görközün hemen S-Class'ın lüksudur bu. Bununla lük yoktur yukarıda. Lük yok. O da S-Class'ın içinde lüklü amelya, lüksüz amelya. Şonun için sonam gözünü tutun. Yani lük yok olsa bilsimiz yani bizde maşinin bakası biraz aşağırak koyuyor. Lüklü maşin gımması olayanlar. Lüksüz maşin hem halayanlar var. Yaşlı adamlar var. Şolar lük halanok tıkırdaya ditmeyi ne bileyim yok. Hiç el tıkırdadık görmedim. Bir adam lük tıkırdayan maşin gavat delem yok. Maşinin daşvidi vardı aytıp veremize. Oğlanlar öküz kellen daşvidine hiç el pretensiya yok. Bunu Rusya'da da katkı uğrayanlar, Kazakistan'da da, Özbekistan'da da, komşu yurtlarımızda katkı uğrayanlar bunu. Türkmenistan'da da katkı uğrayanlar. Başta çıkanına 2008-2009 ana şolar yazmış ya. Onun önüne yazmış anıp. 2008-2009 yıllarda dinle baylar sürüyordu bu maşini. Dut Camry'dan soň hemmesi Dut Camry'lar satyp mıňa etipdiler. Ýadyňyzda o wagt köpçe paket delýärdi. Bu goňşumyz bardy, şo göwüni alypdy. Ýöne S-Class ýaly prosto ýonky. Onuň biz mıňa bärde bayramalla marda öküz kelle diýäs. Käbir vilayetlerde doňuz kelle de diýerler. Öküz kelle, doňuz kelle näme üçin diýilýär? Onam görkezýär. Mundan öňkü kuzowumyz Dut Camry da bilýäňiz. Oň öňü bir hil nejinjady. Amyň öňü bir hili grubu daýa bolyn. Şo sebäpden öküz kelle, doňuz kelle diýilýär. Hökma suratda komentariyada ýazyň, siziň şäheriňizde, vilayatyňyzda öküz kelle diýilýärmi ýa doňuz kelle diýilýärmi? Käbirde Karabil Camry diýen bar. Käbirde o maňa edip Karabil Camry meni pikirlep häreske düşündim de näme üçin o Karabil Camry diýerler käbiri? Buň ýylyna edil Avalon bar. Şoňa biz Titanic Avalon diýädik, Karabil Avalon diýädik, eýlek Avalonlar 2006-2007. Dut Avalondan soňkular. Şolara biz Titanic diýäs, Karabil diýäs, şondan o da buň edil ýyllaşy bolan soň ikisi bile çykdy. Avalony köp halayanlar bardy, bu öküz kellen halayanlar bardy. Şoň bilen
karabillik gittiler buna da. Atak buna biz karabil diýipdik. Şol öküz kelle diýär ýa doňuz kelle. O da şu mordos üçin. Mordos daýoraktır. Munun öň lisiçka türlüýärdi, babyçka türlüýär dutkem. Olaň öňjäsi nezle bolan soň bu da guruby çykdy. Şondan şuna öküz kelle ýa doňuz kelle diýip at goýduk. Türkmenistan içinde gön maşina reska lakam dakkandyr. Oglanlar, muny biz biziň restyling edilen ýaňa aýdypdym 2009-njy ýylyň aýygyna uja restyling bolanlar bular. Mundan öňküler 2008'ler 7'ler şuňalyk gelýänler 2-4 gelýänler. Halici 2-4'ler polny öküz kelle model dünýän çykdy. Amerikanka öküz kelleler 2009'a çenin 2-4 gelendir. 3,5 amma 2-4 amma. Ondan soň restyling bolly motor ütgödi 2,5 boluşum ýaly karopka ütgödi we faralar, bumperlar, sozaklar restyling tara yüzleje bir obnovlение boldy. Haliciler asnavnoy bize Dubayda kredit gelenler. Halicilerin bahasy Türkmenistan'na öküz kellelerin arzandyr. Näme üçin? Häzir Halici Lexuslar biz gowarýar. Halici paketlenip. Olar paketlenen bolan üçin gowarýar. Atak öküz kellelerin Halicisi asnavnoy köpüsü 99 we 9% kredit gelenler öküz kellelerin. Şondan Halici öküz kellelerin halananok bizde. Mungal Amerikankan gowarýarlar. 2,5-lygnam, 3,5-lygnam. 3,5-lyk has gymmadyrak, has gow görýär. Ýöne 2,5-lygam erbetdäl. Ýöreşi 2,5-lygam erbetdäl, gaty pesdäl ýöreşi. Salona geçemizde. Oglanlar salonuna şuň pretenziyamyz biziň ýok, bir pretenziyamyz bar. Näme? Şu öküz kelleniň torpedasy. Yes, 350-kam, şu öküz kelleň torpedasy bizde gaty ıssy bolan sebäpli zaýalanýar. Men zaşita goýan bolýar, saýny matadak sürsen oňdan olarak ýöne atak goýuňda zaýynda matadak ýaz. Ýöne serano şuň iň slab ýeri şuň torpedasy. Şoň ýüzjaşy bir hil ýylýar, bir hil şirýärlik goýup durýar, zaýalanýar, çal saýlanýar şol torpedasy. Biziň ýurdumyz üçin ol bolanok ana soňkularda ýöne muňa hiç problem ýok. Imna yes 350'lerde we şu öküz kellede şolong ikisiniň torpedasy meňzeşiräkdir, bir öňü uly labowy, uly torpeda şeýle uly bolýan. Ana şo zaýalanýar. Şoň iň glavny minusy şu torpeda. Maşynyň hökma suratda minus plus bardy aýdyp berýän. Ondan soň siz reşad edýäňiz. Şu maşyny almalymy ýa almalymy? Ýene bir minusy maşynyň lük ýok. Şu maşynda lük ýok, lük ýetenok, lük bolan bolsa gaty gowy, garry gatowadan videoda häzir görensiňiz uje siz öňüni şeýle daşyny aýlap görkezermi? Gatowadan maşyn. Pretenziýa ýok owadan onu. Ýöne lük çarş bolmasa has idealny bolardy. Funksiýalardan bärde klimat kontrolimiz ýok oglanlar, hemme zat ruchnoy. Podogrev, ventilyasiýa sideniýa ýok. Ýöne sideniýany her hil edip sazlap bolýar. Station halet bolýar, öňüni ýyzyny ýesde edil şoň ýalap. Gowy, muňa pretenziýa ýok. Arkan galleria. Station halet bolýar. Cruise control ba elbetde. Rulmy da muna şoň ýalçyk diňe gataldyp haýlatyp bolýar. Bolly barda ruly ütkeşik funksiýa ýok. Biram cruise control. Bärde mata salon oglanlar, sideniýalary, şörlerini edilmegine deşikler ba, çilim degen ýerler. Şoň üçin maşyna çilim çekilenok. Hiç wagt çekmäň çilim. Men maşynda liçna hiç kime çilim çekdiremok. Kim oturaýsyn tapa ýok. Çilim çekmek bolanok maşyny особенно. Tağım çilim çekmek gowdat däl ýöne maşyny wapşe çekmeliler. Sideniýalar udobny oglanlar, salonyň ýagdaýy erbetdäl, gowy arasaja salon. Ana bir şörlerinde deşik ba, özüňiz görýäňiz onu. Bular aýratyn kusok hökmünde tikilýär. Şoň üçin hiç straşny zat ýokdur, bärde tikip berýärler sideniýany. Bildirme däl edip. Eski sideniýalaryna oturmak udobny bolanlar, şoň açyk poduskasy bar, bärde podstakannik. Bu maşynda kredit berenler gatykän ýöne imine men S-klassda, şoň ýaly S-klassda kredit beren görmedim. Atak kredit ýalar öküz kellede. Aşkawada gidip gördüm. Udobny ýerine oturmak 3 olup arkaýa oturup bolýar. Giňişe dut kemden giňrek. Maşyn dut abolandan biraz gatrak gelýändir bu öküz kelleler. Kemring özü opşym abolandan biraz gaty bolýar. Atak o diýen gaty da ýok. Dut kemrden ýumşagrak. Ýöne dut abolandan gatrak. Şoň ýalak gelýändir. Galandan has gowy düşünýänler ýazyn kommentariýada. Näme sebäpden şol çala gatrak gelýär. Bu maşyn gowdady owa da bolýar. Owa üçin hem diýilýän maşyn.
Her bir maşyny abzor edimde o üçin aýratyn üns bermeli. Sebäbi owoda her hili melle sürle, otay sürle, butay sürle. Opşam owoda maşyn has gowulanylýar diýenmi nälik, eýlek-beýlek sürle da melle da sürýärler kışda potrada gidiyorlar. Pagta ýere, buğday ýere suw tutmaly oňa muňa gidilýär. Şoň üçin bolýan röks kelle. Ýöne o üçin S-klass dälle prostoyny alsaň has gowy bolar. XL alsaň bolýar, prostoyny alsaň bolýar. Sebäbi dopolnительный bamperin gyralaryna dopolnительный ýa-ni parokçuklar we dopolnительный kılan. Şolar aşak diýip biler. Aýdyp bermek istedim. Kamera zadnýa vida badyr berde. Şuňa açyk monitor goýup durlar. Ýöne zavodskoy däl bu monitor. Şuňa açyk açarjygy. Bagajnik pult açylýan rowlanlar. Oh. Ağaçyň aşağına alıpdyr Kölöwede. Tomuz gelse Türkmenistanda diňe Kölöwede bolýardyr başyny. Bäk salan çeýdip. Soňdyňar. Şuňa ýalak ullakan bagajnygy ulanlar. Bagajnygy uly. Bir gedek 2 san goýun alyp gelipdim şu öküz kellede. Mınna däler başga öküz kellede. Nasıl ya mesele yok. Bagajnygy uly. Kamera zadnýa videoda badyr. Ýa-ni gatda da görkezim, bäçikde duranlar. 2 gulşitil, ýöne abyçna 2 ýarymlyklar, 1 gulşitil gelýär, 3 ýarymlyklar, 2 gulşitil gelýändir. Ondan soň özüň isleseň 2 gulşitil taksaň bolýar, 2 gulşitil owadan bolýar. Bu maşyny 2 daklandyr, seň näl owadan ýerşä. Birden 2 has owadan. Men özüm liçin öküz kelle süren bolsa, menem alyp 2 dakardım. Ýöne 3 ýarymlyklarda zavodskoy 2 gulşitil gelýändir. Gyzykly motor. Olanlar bu abzor uzunrak bolar. Sebäbi maşynlarda aýdyp bermez zatken. Şeýtjan galya. Arassaja motor maşynyň imini bu maşyn gatara saklanıpdyr. Idealince seredin degen ýerlerine gowjat kamera alaýyn men. Ussaňda görkezin birden gyzykly bolsa. Maşyn baň aşağına galya. Kölöwede tobusda bilýärsiz, olanlar orada şu gatşar, şu näme gaçşy ýatmy şunu. Maşyn idealince saklanan arassaja degimi ilki çep kapy çalşylan ilki kreliňem öz oňorlan bolýar. Stoykada da geçmedik. Galanam edil şu maşyn gyzykly bolsa, ussaňyz uğradym men eýes bilen sizi sataşdyrýan. Eýesiň öz arasy da bu. Ýöne jigiti berde, onuň şoň bilen sataşdyraýyn, gelip elurşuň bärak sora berin. İň soňuna aýtjak maşynyň bahasyny. Onuň siz ýazyň şu maşyn öz bahasyna degenmi ýa degen okma. 2 ýarymlyk motor ulanlar 180 atym güýji, 0-dan 100-e çenli 8,5 sekund. 3 ýarymlyk motorlar ammadyr bulan. Olar 235 250 atym güýje gelýär. Olaň 0-dan 100-e çenlisi 7,5 sekund bolýar. 2 dörtlükleri gelýär bulan. 2 dörtlüklerini has ejizleri 150 atym güýjüdir 2 dörtlük. Hasyndan ejir gelýändir 2 dörtlügi. Onuň ýan kaýdanym halyjylar bar. Şolar 2-4 gelýändir. Kire edip Dubai üçin olar. Şoň üçin bärde bahasy pes olan. Menden köp adam sorady, näme üçin halyjy öküz kelle arzan bolýar, näme üçin arzan bolýar diýip. Kire edip gelýän maşynla häzir köp saýda aý taksistler gaýtam has gowy seredýär diýip. Bir zat da bärde probek diýip. Maşyn näçe köp ýol geçsin, siz näçe gowy seredýän maşyny. Näçe kän ýol geçse, soň motor remonda gelýärmi. Ondan halyjy gelýänler, ýankylar kire edilip gelenler 500 000, 1 milyon probek gelýärler ba. Olar getirip motoryny ýa çalşmalysyz, ýa da gowy edip oňortmaly. Gowy edip oňordoňda da dynmaýan wagtyň bolýar, şoň üçin has gowsy çalşanyň gowy. Motor oňordoňdan bizde motor baha gaty gymmat däl bolan sebäpli alyp gün motor çalşaýarlar. Şu has amatly bolýar, angar motor alýan, az probek geçen maşynyňky alyp takýan gülýärlik bolýar. Şoň üçin 2-4lükler halyjylaryň öküz kellelerde bahalar arzan bolýandyr. Imini şo sebäpden kän kire edilen sebäpli. Onu olaň salonam pes ýagdaýda gelýär. Salonyň arasalyp op çykdyjyjy bar da maşynyň. Şo sebäpden bahasy arzan. Bärde Amerikankalarda baha gymmadyrak. Amerikanka öküz kellen bizde gowurýarlar. Gowurýanlarynyň sebäbi maşyn gatyna ýożny. Maşyn uje esfaltdan sürüp berdi. Hiç döwle nokta denek özüni gaty gowy gapdalan rekomendasiýa etdi. Çıkan wagtlar bular has gymmadyrak gelen sebäpli
Gatı kän ýaýramady. Ondan soň şu gowy ýaýrap başlady da bu at kän adam ala. Başda çykany gymmat çykdy da. Babyçka dut kemriýär ardanrak diýerler. Bular biraz gymmadrak çykdy. Şo sebäpden oden kän ýaýramady, soň uja ýaýrap başlady. Gatı popularnydyr Türkmenistanda bu maşyn. Opşa maýdanda maşyn idealny. Hiç çil pretenziýa ýok şu maşyna. 2-4'lük halyjylar ana pretenziýa bar, şolardan almaň. Atak bu maşyndan alsaň bolýar. Ýaş oglanlar da bolýar, uly adamlar da bolýar. Ýöne başda çykanda diň uly adamlar sürýärdi. Sebäbi uly adamlar baýrak bolýar beýýär. Ýaş oglanlar da ýerde pul bolsa ejegde kakyrlar. Şoň üçin başda çykanda diňe uly adamlar sürdi muny. Hidravlikajyk ba, işleşi gowy. Idealnja. Maşyny, imnus maşyny abzor alanyň bir sebäbiniň birem renkiniň garalygy. Gara renk gatga görän, gara renkde bir ütköş ýok, gara renkde aýratyn owadan şu maşyn. Biram snejka owadan. Siz öküz kellen haýsy renkini has owadan öýräňiz, hökmände urutda kommentar edýäliň. Bu maşynyň hem eýesi 4-5 ýyldan bäri daşarda gelipdir. Şoň üçin sürülmän ýatar maşyndyr. Araçlarca saklanıpdyr. Indi esas yer sürüp göreliň maşyny. 3,5 bilen has goýur, otdan şonu göreliň häzir. Odan öyle şörtün yaman odan öğrendim başta çıkanla. İnne gözümde öğrenmiş gitti de. 105.000 geçen oğlanır. Mene kent sorayalar. 105.000 probek geçendir. Bu yıl için gatı az. Gisat geçmedi diysem öyle. Bu yıl için gatı az bay. 105.000 probek. Opsuzluk yarttan çıkaramız yok. Kansener çalacı işlediler. Yamanısı. Uja oğlanlar soğuk başladı bizde. Rusya'da soğukta gezip görenler. Hemen de salam. Bizde uja gatassadır. Soğuk içmeni gidermeli. Basın öz maşinimizde soğuk içmeni gideriz. Ananla sürüp görelim. Bismillah. Öküz kellen yürüyüşüne, yumuşakluğuna, yol tutuculuğuna söz yok. Nadyorj maşin. Realne nadyorj maşin. Hazır men lek sürüp görne. Ondan sonra Toyota etçanı men üçün bir hile kolp dur. Yönü öküz kelle gatı maşin. Dut kemram, babyçka da olardan has gowy. Yönü dut kemri bizde legendarny, babyçka bizde legendarny. Käwagt men dut kemri bilen babyçkadan gow diýmäne dilim barany. Ya o real legendarny boldy da. Bular oňal popularny bolmady. Yönü dut kemri, babyçka gatı popularny, real legendarny boldy Türkmenistan üçin o maşinler. Sebäbi şu wagtdan dut kemriň bakar gatı gymmat. Öküz kelle bilen deň $10,000 diýip berenler, o itin aýlat görseli. Ullu kant. Oh! Trnofka. Berdi seretýänler bar. Känler berdi, onuň ýarşylarda gatnaşyp berenler bar. Indi maşynyň yumşaklygyna ödüňe göreňiz oglanlar, ýoluň näle gidip barşyny. Häzir basam berers elbetde. 2,5 motor. Bildirýär 2,5'lygy. Men 3,5 sürüp görnölim. Men üçin inni bu ol näli sene käwag sürýär. Onu bildiren ok. Pastaýan bir maşyn sürüp görn şu wagt soňky bir ay, 1,5 ay, boşa 1,5 ay boldy. Oradan birinji gün alındy da maşyn. Pastaýan lek sürüp görn 3,5 golyn. Gatı uğraştırýan eken. Oňar pastaýan sürem okdum 2 gün 3 gün sürýän, soň o maşyn sürýän, soň bu maşyn sürýän bolyn alyp satyp berdim. Bu wagt lek men özüm üçin alındy, şoň üçin hem çykdy jedilli. Gow edip taýlandy maşyn. Imen şu özüm sürmek üçin atak alyp satylanna üstünden geçir koýraňyz ütköş çykdy jejeňe göni allyň üstüne näme peýda bolsa satylýar. Şoň alam edilýändir. Alexo özüm üçin taýlandym. Indi bu maşynyň nolan ýüz ölçenini 8,5 sekund täzir görelim. 3,5'lık däl elbetde. 3,5 has goýýar. Ýöne 2,5'lygam erwet däl. Ýöne 2-4'lükler pes ýörýändir 2-4'lükler. Şolong ýene bir problemasy gazdan motorda. Şol ses edýär. Asobyn 3,5'larda bolýar, biram 2,5'da da bolýar, hemem 3,5'lyň vanusy ses edýär. Bärde oňa zat ýok, o problem ýok. Şol sebäplen 3,5'dan 2,5'ly köp adam goýar. Hem kredi üçin hem ekonomi işinde kredi adedendir. Opsiyon 2,5'lyň kän problemimiz ýok. 3,5 şo vanus manus set edýär, hemem kän ýakkan sebäpli men has goýandyr 2,5 Türkmenistan içinde. Ne? Nolan 60'ın barlaýly.
başlangıç gitti. Yürüyüşüne söz yok oğlanlar maşının. 3 yarımlıklarda da bularda zatlar 2 yarımlıklar başlayan fikirlenip ondan sonra gidendir. Ol näme sebäp? Ol prosta var bezapasynys edilen ýagny sluçaýny gaz basaýan ýagdaýynda birden gatrak basaýan tormuz ýa. Şonu giyip gitmersiň ýalyk edilendir. Käbir adamma tormuzda derek gaz basmany gowy. Yani bulaşıp da edip görerler. Şoňa bolmaz ýalyk. Yürüýte da edilen. Ataka ýuwaşdan basýan, gön gidýän mesele ýok. Birden basaňda şol alýandyr. Durup ondan soň ýörýär. Yani durup durýarmda maşyn duran nokta. Gön basyşyň ýaly nokta. Düşünüňiz? Nädermi? Gowy ýörüşi. Söz ýok. Gowy ýörýän eken maşyn. Motorda lişni ses zat ýok. Ýa-ni basamda özüň emişden motoruň elbetde sesi men paşdy polny gaz basynda berdi. Karopkaň hem sesi ýok. Gazanda da hatta ses ýok. Şurada ýoluň dıgır ýerine hem sürýäs. Ýok, maşyn ýumşak. Maşyna ses ýok. Ýokuz kelle. Gowy şurada bir zat ýatmışdy. Menden bir sana agdam 60 saat etdi. Öküz kelle S-klasyny abzor eden ok dip. Öküz kelleň S-klasy gaty kendel olunur. Gaty kendel bu maşyn S-klasy iminna. Prasoýlar kärnä? XL-äsem kan, L-äsem kan. Ýöne imin S-klasy azdyr bizde. Şoň üçin S-klasy men diýdim tapsam edäýmesem diýdim sebäbi liçna men ödüm. Öküz kelle aljak bolup ýörkäm. Başda gelme Türkmenistana şonu öküz kelle aljak bolup. Şonu men özüm gözledim de Prasto XL emesini gözleşdirdim. Şonu 2 sanat S-klas çykýapdy öňümden. Başga çykan okdy. Şondan men aýtdym, edip bilmeýän ony etip bilmeýän 60 saat edäý diýdim oňa. Ana ahyrsoň edille. Sabırly gol dura bara saat dolar diýip bydama sabır etmän başany olanlar. Ana şu agzamyz biziň 60 saat etdi gitdi. Indi bu wiziany görmez. S-klasyň absorny. Ýöne men S-klas tapyrdy pikir etmedim, dogry maýdan. Agzalamalyň biriniň maşyny şu. Taňa salam, gowy ýagdaýlar. Dün WhatsApp'tan ýazyp uğratdy. Maşynyny şu maşynyma abzor edelim. Bolly mesele ýok. Sizde de goýja maşynyňyz bar bolsa, maşynyňyza göwnüňiz ýetýän bolsa, mesele ýokdur, iteme topulýar. Mesele ýokdur. Arkaýyn habarlaşyp bilersiňiz, abzor edersiz. Biziň abzor etmedik maşynymyz bolsun ýöne, gaýrat edin. Bile. Ýöne şu tormuz tutjulugyny barla alyňyz. Nähili tormuz tutjulugy. Gowy tormuz tutjulugy hem gowy. Yürüyüş hem gowy. Maşyn gowy oglanlar. Alanyňa dege. Indi berde baha. Men häzirli imini bu maşynyň bahasyny aýdýan we Türkmenistanyň öküz kelleler näçeden başlaýar. Onu aýdýan. Ondan soň siz rişad edýäňiz. Bu maşyny öz bahasyna degem ýa degen okmy? Ýene bir zat. Baha kesilenler renkini gatyn sürin. Radnoy garadyr. Radnoy gara bizde gymmadrak bolar. Sebäbi bir kısanak gara ýok. Basym gara 3 yarmyk öküz kellede abzor eder. O da can etdi. Basym eder. Mundan soň. İtemeli trenirovka polny. Oglanlar, maşyn bardy aýratyn pikirim. Bu it biziň ýanymyza gelýär. Men video çekdik diýip diýişlämezmi? 104 çapyk Baytsowski. Maşyn bardy aýratyn pikirim oglanlar. Maşyn öz bahasyna degem elbetde. Iminna bu maşyna eýesi 10.000 dollar diýe. Radnoy renki aýrbaklar çykmadyk. Şul iş çalşylan, ana şörnen şeýle degen, şu bäram şeýle öz işlenen. Galanam siz öz ustaňyzy alyp gelýäňiz, barlatýaňyz bolmy. Ýa-ni öňüne men size görkezdim. Öküz kelleleň bahasy Türkmenistanyň 6200 dollardan başlaýa, halyjylar hasap edýänler. Hemem ýyly gat köneler hasap edemzok. Men şu wagt 2009 we ýokaryny 6200 dollardan başlaýa, mesela özüm gatkan gözledim de prastoýlary. Prastoy, hiç saat ýok, luksat hiç saat ýok, prastoyca matasalon, S-klas saat däli. 6200-6300 dollardan başlaýar primärne, iyi gidýär ýokaryk 10.000 dollara çenli. 3 yarmlyklary iminne 2009-dan ýokaryny almalylar. Asnawny şolar bizde gowy görýär. Ýyly köneleri ardanam tap bilýäňiz. 5500 taparsaňyz, 500 taparsaňyz 2006-2007 3 yarmlyklar zatlar bolýar ha.
2-4'lükler. Ana olan bahasy arzandyr. Restaýy 2009-dan ýokary gymmadyrak gelýändir. Özüňizem internetde girip görürsüňiz. Kän öküz kelle biz video çekdik. Bazarlarda 5 vilayatyň bazarlarynda öküz kelle bar. Yok ban görüşdürüň, bakalardan seredişdirin. Maşin bakasyny degýärmi, degen okmy. Imini şu maşin. Onu siz aşakdan kommentariýadan ýazyň. Men öküz kellen goýaryn, şoň üçin men hissat diýjekkä. Baka bir az ýokary bolup bilermi? Ýokary bolup biler, ýöne bärde probek 100.000. Yani 100.000 geçen maşin. Hiç öyle raskrutka, nakrutka, pakrutka yok. Hissat yok, 100.000 geçen. Maşin siverji arasaja saklanan. Şo sebepdenim baka şoň ýalyk. Öküz kellelerini gördüňiz-de özüňiz. Oglary baram $10.000 zat ýokdur. Gat ogly ýöne olar XL berde S-class. Ana şuňa alap zor oglanlar. Video göwnüňiz ýaranýar. Hökmen suratda like koyun, kommentariýa ýazyň. 100.000 ýetelik dostuňyz bilen paýlaşyň. Kim şuňalçyk öküz kelle arzu edip berýärse, her biriňize nesip etsin. Maşin gowy hiç mesele ýokdur. Öküz kelle. Öküz kelleri option bahasyna diýge 10.000 çen diýseler, diýersinler. Häzir 10.000 başga näme alyp bolýar, onu siz uja bilýäňiz. Men başga videolarda da aýtdym. Kopartdan ýöne 3-4 ay garaşyp 18 Camry oturdup bilersiňiz özüňize. Ýöne öküz kelle halap berýänler. Näsiz üçin garajy öküz kelle. Kim almak istese nomurlara bilýäňiz. Aşakda nomurlar bardyr. Jaňlaşyň men eýesi bilen siz sataşdyraýyn. Özüňiz bärak sorap alberin. Ol ýan gaýdan ýerim diýen bahasy. Gelýäňiz elurşýaňyz ardarak sora bermeli. Hiç ýyl aýtlat däl o sewda. Şuňalak video olanlar. Kängürler oturjakka iň esasat hemmäňiň jaňy sag bolsun.